Sen yekeli goworýanmy? Ýa-da adamlar ýadatdy. Şonuň temany şo hakynda. Soňky döwürler biziň aramyzda ýeke galýan adamlar köpelli. Bu biziň döwrümizde geň adam däl aslynda. Karl Jung'un maýtýan sözleri ýadyma düşýär. Adam yekili adam tapmaýan üçin näl özüniň ýüregini wajyp zatlar bölüşmäge adamynyň ýoklugy üçin saýlaýar diýip aýtýar. Hakykatdan biz soňky döwür bir hili arzan köçe urunlardan özüňi ýatdan çykarýan, sen kimligiňi ýatdan çykarýan beýwepa gatnaşyklardan ýa-da emosional heňilliklerden ýadadyk. Şoň üçin ýekelegi saýlaýar. Ýa-da emosional heňillik bolanyna bir gowy, bir erwet. Emosional kaçeli diýilýär. Şo hakynda diýje size gyzykly bolsa aşakda belli edin. Hökmar suratda oňa değişilen diýje çykaran. Şoň üçin mehribanly birinji düşünmeli zadyňyz men näme isleýän. Şonuň üçin näsip bolsa 27-nji maýda men kim diýilen ýürüte seminar geçirilýär. Seminara gatnaşmak üçin aşakda direkde ýazyp bilersiňiz. Indi mehribanlar, Garvard Üniversitetiniň alimläriniň iň köp izuçaj eden proyektlarynyň biri 80 ýyldan gowrak adamyň bagtyny gözlemekde ýürüte barlag geçirýärler we garaşylmadyk bir netijem üstünden barýarlar. Netijem ady adam özüne emosional taýdan gollug berýän biriniň tapmaýanlygy üçin ýeke galýar diýär. Diýmek adam özüne emosional taýdan gollug berjek birini tapsa özüni rahatam duýýar, bagtlam duýýar. Diýjek bolýanym emosional baglanşyk, duýgulaň baglanşyk. Ine men mysal üçin işden gelýän çağalama bolup geçen zatlar gurrun şuň mysal üçin agyr günüm bolu 6 adam kabul etdim. Onda olaň psihikasyna göre çağa terbiýelemekde ene ata gatnaşyklaryny bir ýerini bölüşýän, säýä geljekde gaýlan psiholog etmek isleýän we eýýämden bir zatlar öwrenir ýaly olaň kellesini elbetde agyrtmajak bir meseleler we çykalar aýdyp berýän. Edil şoň ýaly är aýal işden geldiler ýa aýaly öýde ötýär, ýoldaşy işden gelýärdi, eşigini ýaman gyzyklygy boldy. Plan kesbilen duşdum diýip aýdyp berýär. Aýalam edil şoň ýaly menim şu gün TikTokda bir ütgeşik menü gördüm. Plan accountda. Şondan şoňa görä bişirdim şu günkü ujynymy ýa abedimi tapawdy. Diýjek bolýanym söhbet bolmaly aralaryna. Söhbet emosionalny gollaw. Ýani söz arkaly eliň degirýän, gojaklaýan, çağajaň mysal üçin sypalaýan, aýdyp berýän emosional baglanşyk köplenç haýwanlarda bole biz haýwanlar bilen gürleşmeýärmi zady absurdaýa etip bilemiz o şeýle dälmi? Şoň üçin bu ýerde sypalaýar, sen gowjam diýe şoň ýaly emosional baglanşyk ösen haýwanlar öz eýelerini has gowurýar. Şolar ýaly emosional baglanşyk bolmaly. Bu emosional baglanşyk bolanyda aýnasak da bizim aramyzda introvertler has köpeli. Introvert bolany men öň video çykarypdym. Adam üç görnüşli bolýar. Umuman introvert içine ýapyk, ekstravert daşyna çykyp baryp ilkinji tanşy adam kim nerede işleýän oň üçin o ýeňil. We ambivert. Ambivert käwat açyk käwat ýapyk. Sen haýsyna değişildigini biljek bolsaň aşakda videosyny goýar. Şo videolary dinläp bilersiň. Indi adam ýöne näçe ýapyk bolsa da, näçe introvert bolsa da hökman suratda bir adamyň gollugyny mätäç bolýar. Ejesi tapawdy ýok, dowuny, aýaly, çagasy biri bile bagly bolýar. Bagly bolmagy isleýär. Şoň üçin türkmençilikde ýekelik Hudaýa ýagşy diýilşi ýaly adam hökman suratda özüne birini gözleýär. We şu ýerde men diýjämde erkek adam, aýal adam ýekeligi näde geçirir? Şonuň tapawdyny açyklamakçy. Ýekelik mysal üçin siz öň taksi içinde gatnaşyklarda bolýan mysal üçin narsist bir, özüni saýlaýan bir, senem ýadadyň we täze gatnaşyk gurjak bolýan. Şoň üçin şu videony soňuna çendiňler. Ine mysal üçin erkek adam ýekelik saýladyň. Ýekelik saýlangda erkek adamlar köplenç öz duýgularyny ýapýada inni keçek zatlaryny analiz edip başlaýar. Analiz etýän wagty özüne dikkat etýärlerde bular köplenç bir hili netijede ýeke galmagynyň netijesini has tertipli, has rahat, has bir hili güýçli bir bolup geçýärler. Säýä olar ýeke galan wagtyny sport zala berýärler, şahsy kämillik kurslaryna berýärler, tapawdy kitap okuýarlar, şoňa degişli video görýärler. Ýöne aşyk köp ýekelik
psikolog John Gottman'ın aýdyşýaly erkek adam has köp ýeke bolsa aýal adamlara ynanmagyny besedýär we öz diýen aýalyny tapsa-da söýgüni kontrol edip düşünýär. Şonu söýmekden, söýüp ýitirmekden gorkup aşa kontrol etýär. Ana olam elbetde bu ýerde ýene-de deň agramalygy bölýär. Indi muň ýanky taraplar bar. Aşa köp bolsa ýeke. Aýal adamyň ýeke bolmagyny elbetde minus taraplary aýal adam köp duýgularyny analiz etýär. Way, şonda şeýtmesedim gitmezdi, şonda diýmesedim gitmezdi. Way, bar belan körüw menne de diýdi. Öz etini özüp başlaýar. Diýjek bolýanym sorawlary özüne kän berýär. We netijede has güýçli bolmak üçin öz şahsatçylyklaryny öwrenýär. Indi men beýtmen, eýtmen, hemme nokatlar aýrýarda. Maňa erkek näme gerek? Özüme malk çykýan ýa-da maşynam sürýär, biznesem açy, men etmäň diýemok, etmeli hökman. Sen durmuşdaky miçdaň bolsa hökman etmeli. Ýolla barmaly, ýöne arkaňa hökman bolla gerek. Bir aýala hökman suratda rahatlanmak üçin, öz hakyky aýallygyny duýmak üçin özüni näzik alyp barmak gerek. Şoň üçin mehribanlar psikolog Erik Fromm'un Söýmeň sungaty diýilýän kitabynda şeýle sözler bar. Söýgü içindäki boşlugy doldurjak adamy tapmakda däl, içki dollugyny bölüşmäge ukyply birini tapmakdan ibaratdyr diýip aýtýar. Hakykatdan geçenki gatnaşyklarda meni şu zat ýadatdy diýip täze gatnaşyklarynda eýem üstünlügi bölüşýäňde şol adam nädip çapak çalar diýip şoňa taýýarlaýan, gorkup duran, "Ok, mena oňdan köýnegmeýdim bir zat" diýerdi. Şunuň mehribanly şoň üçin täze gatnaşyga girjek bolsaňyz ýa-ni köýne gatnaşyklaryňyzy täzeden wystanabyjak etjek bolsaňyz hökman suratda özüňize pauza alyň we şu pauza başda bir hili ýürek gysgynç bolmagy mümkin. Ay, men özüm synän ýekelikde ejir çekýän diýip bilmegimiz mümkin. Ýöne bu nesip bolsa geljekki durmuşdaky size üstünlikleri erçek basgançaklaryň arasyndaky pauzadyr. Özüňe dikkat et. Özüňe şu sorawlar ber. Men näme üçin geçenki gatnaşyklarda ýapyldym? Haýsy agyrdan soň men ynanmagymy goýdum adamlara? Söýgü üçin men nirede özüme biwepalyk etdim? Ana şu üç soraw soramaly we hem adamlar şeýle delip özüňe şans bermeli. Sebäbi ýekelik Hudaýa ýagşy. Mehribanlar, aşa ýekelik ýakynlaşmak ukybyny ýitirtýändir. Aşa ýeke balaňyzda. Bu ýerde men edil türkmençilikde gata sebäbi bir hili howsarçyl garra adamam bolsa baryp iýdäp durýas. Eneňdir, mamaňdyr, ataňdyr, bar iýdäp gaýt diýip çağalamyz uğratýas. Ýöne mysal üçin başga milletlerde bolup biler, ýekelik saýla, ay babulan şeýler akda dede, hiç kim baranok ýanyna, özüm ýanyna haýwançyk tutunýardy, bir hili ýeke ýaşaýan, bir ýerde alty bilen oýnap duran, mysal üçin mamany görse, "Wah, menem şeý diýip bilýärdim" diýärdi. "Ay bolýa, ejir çekme" dedi, ýene gitdi. Umuman dogly bagtly bolmaklyk mehribandyr siziň eliňizde. Şoň üçin ejizlämzok, durmuşymyzdaky ähli tejribeni toplaýasy, indi näme etmeli diýilýän basgançak gurýas özüňize. Sebäbi siz ba, bu dünýe ba. Siz ýok, bu dünýe ýok. Näme bolup geçer size ýem bilemzok. Size ýem öz dünýäňiz çalşýan. Şoň üçin mehribandyr. Hakyky bagyt, hakyky güýç hiç kimi golaýlaşdyrmazlykda däl, distansiýa saklamakda däl. Şol köpçüligiň arasynda özüň rahat duýmakdan ibarat. Menden soraýarlar da, meni täze gatnaşyklarda bir hili özüne gowny etýän, biznes etýän aýaly saýlamalymy ýa tersine erkek adam saýlamaly diýip soraw menim hemme kişi bilen tanışyň. Adam mysal üçin bilimsiz bilimli diýip bölüp bolmaz. Bir adam mysal üçin Aleksitsimiýan nämedigini bilmez. Ýöne Aleksitsimiýan durmuşda nädip başalyp çykyp bilýänini bilýän. Aleksitsimiýa diýileni duýgu üçin söz ýok. Adam pataçylykda aglap bilenok, toý bolanyna begenip tans edip bilenok. Ana şoň Aleksitsimiýa diýilýär. Ýöne şoň ýar zatlar bolanyna mysal üçin bilimsiz bir şo söz bilmeýän biri
Näde alyp çykmaly, şonu bilýär. Men garnaşym plan zat edipdi şonu ýalakda. Ana şeýdi görelip saňa çykalgaýdyk bilýär. Şoň üçin täze gatnaşyklarda ilki bilen täze gatnaşyga geçmeden ozal özüňize pauza beriň. Pauzadan soň özüňiz doly anyklaýaňyz, doly anyklanyňyzdan soň tanyşyň, görüşüň, biliň. Bir ýerde siziň gymmatlyklaryňyz gabat gelse, ana şo ýerden gurulup bolýar. Ve men öňe aýtýardym, erkek adama aýal adamdan birinji wepalylyk, mehr we gollaw gerek. Erkek adama, aýal adama ekläp bilmegi, ýakyn bolan rahatlygy we gollamak gerek. Ana şu zatlar gabat gelende täze gatnaşyklarda size ýam kösen barsyňyz. Soraglaryňyz baglansa direkte ýazýaňyz ýa-da kommentariýada sorap bilýäňiz. Videoň soňuna çendiňiz üçin köp sag bolun.